Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wettebaatu millete abai Ibrahim we Ishak we Ýakub. Ma kana lana an nuşrike billahi min şeý. Zalike min fadlillahi aleyna we alennas. Welakinne ekseran-nasi la ýeşkurun. Hazreti Ýusuf aleyhisselamyň sergüzeşt zindigisini we bu gije başdaky bir bähse imanyň gürrüň bolmaly. Mütäessifane men oňa amadagi görübilmedim. Inşallah geljekki gijelerde yzarlar. Ýöne bu gijeki gürrüň indi Ýusuf aleyhisselam zyndanda heniz. Zyndana girdi, iki däne jawan oglan oda bilen zyndana girdiler. Hem her gaýsy bir diş gördüler. Ýusuf aleyhisselamyň simasyndan, çehresinden, sakgalyndan, sellesinden, şu nuranylygyndan aňladyş bir atly adam däl. Otam bula diýdiler ki, inna naraka minel muhsinin. Sen gawy adamlardan bolýar. Sen bir gawy adam bolmaly, sen biziň dişimizi ýorupdyr. Otam Ýusuf aleyhisselam Allah Taala şu ylmy şoňa beripdir. Zalike mimme allemeni Rabbi. Meniň Rabbim şu dişiň täwilini maňa öwretdi diýýär. Allah Taala şoňa şu diş ýorgudyny beripdir. Ummatda her wagtlar belli bir adamlar bolupdyr ki, dişi ýorýarlar. Otam Ýusuf aleyhisselam indi ştada dawat berjek bolýar, zyndanda-da. Şonda pygamberleň we dawat äsli işi şolaň. Pygamberleň äsli işi näme? Dawat. Allaha garşy dawat bermeli. Towhide garşy dawat bermeli. Agyda garşy dawat bermeli. Imana garşy dawat bermeli. Ondan sonra ämala garşy dawat bermeli. Hemişe akyda garşyn dawat bermek pygamberleň dawatynda mukaddem bolupdyr bir amal. Şo nädip wagtyky iman akyda dogry bolmasa, onuň amalyndan ynsandan peýda ýok. Wagty iman dogry bolmasa, amaldan peýda ýok. Bäri başdan şo imana dursun. Imanyň öz içinde bir adam riýa etse, sadaka berýär, göz üçin. Iman nämäni tagaz etýär? Yhlas tagaz etýär. Şu iman dogry bolup duran adam, wagtyky amalynda dogruçylyk ýok, dogry niýet ýok, şonda sogap ýok. Şonda sogap ýok. Ýaňky Allah Taala Musa aleyhisselam bilen kepleşende, "Ya Musa, inni anallah" diýen. Ya Musa, ey Musa, inni anallah, men Allah men diýdi. Öňçäk Musa aleyhisselama näme etdi? Agydany aýtdy Allah Taala. Ondan sonra amal etdi. Ya Musa inni anallah la ilaha illa ana. Ey Musa, öňçä şuňa ýagyn etmeli. Ki meni Allahdan başga la ilaha illa ana. Meni Allahdan başga mabut ýok. Bu bir gürrüň. Öňçä düşünmeli gürrüň şu. La ilaha illallah düşünmeli. Ondan sonra näme? Ve aqimis salate li zikri. Namaz oky men Alla ýatlamak üçin. Ikinjisi ämal öwretýär Allah Taala. Biz hemişe mukaddem näme? Iman dogrulamaly. Jamagyň da şol muşkil näme? Iman zeýif. Nagadar murda amal ýa elim zeýif bilinenak musulman. Ikilenjen ämal, hom iman zeýif. Iman zeýiflik derekli insanlaryň ämallary zeýif bolýar. Ozam pisadany Musa ýa-ki Ýusuf aleyhisselam şolara öňçe agydasyny aýtýar. Ki siziň şu alyp barýan agyda tertibiňiz dogry däl. Diliňiz subhanallah diýip dur. Diliňiz istigfar edip dur, emma Allah Taala ýok ýok zatlary nesip berýärsiňiz. Allah mundan razy däl. Nihaýetde näme? Siziň imanyňyz hem makbul däl. Siziň alyp barýan ýoluňyz kafirçilik diýip olara aýtdy. Yzynda Bir gürrüň aýtýar Ýusuf aleyhisselam ki, "Wettaba'tu millete abai Ibrahim we Ishak we Ýakup." Hop, sen bi Misriň adamlarynyň indi küllen din, iman, agydan red etdiň. Sen kim ýene şikes ýaň onda? Sorag boljaklar. Ýusuf aleyhisselamdan, ýani gaýry mustaqim sorag. Hop. Inni terektu millete kawmin la yu'minuna billah. Ol kowmy ki, olaň dini aýyny Allah Allaha iman ýok. Men olardan ki bizar. Kyýamata iman ýok. Men olardan bizar. Hop, sen kimiň ýüzüne şyk etýäň? Wettaba'tu millete abai Ibrahim we Ishak we Ýakub. Wettaba'tu men taby boldum, ittiba etdim. Millete abai öz atalamyň dininden. Ibrahim we Ishak we Ýakub. O atalamyň dini kim? Ol Ibrahim aleyhisselam. Ishak aleyhisselam, Ýakup aleyhisselam. Indi bu deştada şi Ýusuf aleyhisselam men Kur'ana, bu golun Kur'an ýasady. Men Allah'ın kelamyna tabyk diýmedi. Ne? Allah'ın kelamyna tabyk diýmedi. Men pygamberleň atlaryny getirdi. Çünki pygamberler hem Allah tarapdan gelen bendeler. Ke şolar gelip näme tebliğ etýärler? Allah'ın aýdan tebliğ etýärler. Men yuti'ir rasul fakat ata Allah. Her kim pygambaryň diýenini etdi, Allaň diýenini etdi. Hatda pygamber aleyhisselam 23 ýyl pygamberçilik içinde ehýanan hata ijtihady etse, bir ýerde ýalňyşsa derrew Allah Taala näme etdi? Bu taýda sen edeniň ýalňyş. Ýani pygamber de esaleten itaat edilen. Pygamber de esaleten itaat Allahdan. Pygamber sen gelip ara näme etdir? Şol wesile Allah'nyň aýdan tabşyrmasyny üçin. Pygamber näme aýdypdyr, kim aýdypdyr? Şol Allah aýdypdyr. Hemçinanki Abdullah ibn Mektumyň dastanynda gelýär. Bir kör adam aňyrdan awal musulmanmyş özi. Aňyrdan malahym öýünden çykyp gelýär. Bu tada Pygamber aleyhisselam da öz mejlisinde Serany Gureýş bilen oty. Otam o da awal musulman elinde taýagy. Şondan aňyrdan ýa Resulullah, ýa Resulullah, allimni ýa Resulullah. Maňa öwretseň ýa Resulullah, essalamu aleyke ýa Resulullah diýip gelýär-de. Otam Pygamber dawat beripdi. Şu wagt gelmehe daşy diýýär. Bir ynjypdyr-da Pygamber Şonuň üçin ulakan Serany Gureýş dawat beripdi. Bular iman getirse külli Mekke iman getirjekdi. Şuňa höwes bolup Pygamber şu wagt gelmehe dädeýin bir ýüreginde bir duýgy döräpdir. On biraz ýüzüni turşudypdyr sada. Biraz ahmeden ýalak. Otam indi Pygamber şu eden işinde ýalňyşypdyr indi. Ijtihad edipdir sada Pygamber Günä däl, şu wagt gelmese boljak şu. Derrew Allah Taala näme etap etdi? Abese we tewelle. Ýüzüni turşutdy diýe. Ýüzüni tawdy diýe. Yani sen şeýtmeli däldiň sada. Sen şeýden işiň ýalňyş. Pes göde sada Ýusuf aleyhisselam näme diýe? Men diýe öz atalamyň dinine taby boldum. Atalar kim? Pygamberler. Ne? Pygamberler. Pes ötelleň geçelleň ýoly diýip sen ötelleň geçelleň ýoly. Eger pygamberiň ýoly bolsa, Kur'ana mutabyk gelse, sünnete mutabyk gelse, seň mezhebiňe mutabyk gelse, gidiber şu ýol Hudaý bilen pygamberiň ýoly. Emma ötelleň geçelleň ýoly diýip, ol Kur'ana ters, pygambere ters, mezhebiňe ters, bu Hudaýa taby bolduň bolmady. Bu pygambere taby bolduň bolmady, bu şeriata taby bolduň bolmady bu. Şeýle düşündirýär aýtýarmy? Ýöne ötelleň geçelleň ýoly şudan ötelleň geçelleň ýoly diýip dursa. Ýusup aleyhisselam. Wettaba'tu millete abai ötelleň geçelleň atalarymyzyň dini diýýär. Millete abai atalarymyzyň dini. Atalary kim? Pygamber. Biz şu aş alyp barýan ýolumyzda sen hamana gelipdirsiň, özüňe näme diýipdirsiň hamana? Men mezhebim Hanefi diýip aýtýarsyň. Ymam Azam pygamber bilen. Biz Mowlana Ömer Serbazi rahmetullahi ýanynda otyrdyk. Otam şonda bir üýşmeleň. Allah rahmet etsin bendäni, serbaza bardy şonda. Oňam kagyz ýazyp berýärler sorag. Onam bir sorag ýazyp berdi. Meger Ymam Azam pygamber mi şonuň ýüzüne sorýar. Ne? We Ymam Azam pygamber mi diýýär. O Mowlana Omar bir ýüzi gözi gyzyp bir gahar geldi. Meger pygamberiň ýüzüne sürmeli diýdi. Kuran aýdypdyr diýdi, dört zadyň yzyna düşmeli. Şu Kurany ki Allah beripdir, şu Kuranda Allah Taala dört zadyň yzyna düşmelidir bizi. Bir, atiullah, Allah'ın aýdanyna görä. We atiur Rasul, pygamberiň aýdanyna görä. We ulil emr, fukahalaryň aýdanyna görä. Üçünjiden näme? We men yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lehu'l huda we yettabi gayra sabilil mu'minin. Selef salih ba. Sahaba bar, tabein bar, tebe tabein bar. Şeýdem, icmasynda sabit etýärler. Ummatda bir meseleler icmai meseleler bar. Şu icmai meselelerde icmaa tabi bolup gitmeli. Dört tane tabi bolmaly diýipdir Kuranda. Pes eger biz alyp barýan ýolumyzda Kurana görä bolsak, Pygambere görä bolsak, fukahalar özünden din düzen zady ýok. Ýa, wagty keşf Redul Muhtarda gelýär, Matlabun fit tarawih gelýär-de. Hazreti Imam Azam rahmetullahi sorapdyrlar. Tarawih 20 rekat diýipdir. Hawa, onam Hazreti Omar şuny aýdypdyr. Indi Hazreti Omar näme delil bilen aýdypdyr diýipdi, Ymam Azam sada keplemeýär şoňa. Hazreti Omar diýe 20 rekat diýipdir diýip. Belki şoň ýanynda bir delili bardyr, özünden düzen nädir şu diýe. Şo pyýansam özi tabşyrypdyr, Aleýkum bi sunneti we sunneti hulafai raşidin diýipdir diýe. Şol diýe özünden düzen nädir? O näme delili bar diýip, o tada Ymam Azam Omardan delil soran ýok tada. Oň delili näme? Omar düzüpdir, Omar düzüpdir. Wesselam diýipdir. Pesdadowada biz hem alyp barýan ýolumyzda şu Kur'ana, sünnete görä bolmaly. Şeriata görä bolmaly. Ymam Azam gelipdir, şeriat açyklapdyr. Fukahalar gelipdir, şeriat açyklapdyr. Başga bir izafa özünden düzen zady ýok olaň hiç wagtda nauzubilla. Ha? Şu mesele biziň gözümiz önünde bolmaly. Wattaba'tu millete abai İbrahim we İshak we Yaqub. Bu gürrüň tökenledi. Yzyndan bir gürrüň aýtýar, bu beter bir möhüm gürrüň. Ma kana lana bize laýyk däl en nuşrike billahi min şeý biz Allaha şerik getireli entejik zady. Bize pygamberler laýyk däl. Ki biz Allah Taala entejik zady şerik getireli. Zalika min fadlillahi aleyna we alen nas. Şu Allaha şerik getirmesizlik, Şu pygamberlere taby bolmaklyk, şu Allanyň fadly bize we adamlara, ýöne welakinne ekserennasi la ýeşkurun, adamlaryň köpüsi näme diýýär? Şükür etmeýärler diýýär. Allaha şirk getirýärler diýýär. He? Zalike min fadlillahi aleyna we alen nas. Adamlara Hudaý fadl etdir şuny. Bir Hudaý bilen bolmaly, bir Hudaýa görä bolmaly. Bir Hudaýyň ýüzüne düşmeli, ýöne bir adamlaryň köpüsi näme diýýär? Şükür etmeýärler. Allaha näme etýärler? Şirk etýärler, şirk getirýärler diýýär. Indi o-da şirk diýlende, bir hatmin butperestiň gürrüňi däl. Hatmin butperest bolup şirk bolmaly däl. Ondan bärde bir gürrüňler bar, bir hatar gürrüň. O-da nämäň gürrüňi? Riýaň gürrüňi. Göz üçin etmeklik bir iş edeňde. Indi şeýle bir hadyslar bar. Men şunu pygamberimizden size okyp bereýin. Bir meseleler bar. Kişi Etýän işlemizde bar-a, şuny gözüň astyna almaly. Ýogsam Allaha şirk getirýäs. O ýeme o şirki däl ki ynsany müşrik etsin, kafir etsin. Ýöne seň amalyň şunda sogap ýok. Şu amalyňda seň näme? Sogap ýok şda. O näme bolmaly? Tarap riýa etýär. Indi şada Pygamber aleyhisselam Nagadar ahadislerde iki zady tabşyrypdyr amal etmeklikde we ýene-de nagadar ahadis tabşyrypdyr bir zatda sende bolmasyzlykda. Ýagny amal edeňde iki zat jaýyna gelmeli we bir zat sende göwrän çekip başlamaly. Eger şu iki zat jaýyna gelse, o biriniň özi hotbugat sowulýar. Emma şu iki zat jaýyna gelmese, o biri gapdalyndan geljek bolup başlaýar. Iki zat näme? Pygamber aýtýar: "Men ittaba'a janaza" Jenazeti muslimin. Imanen we ihtisaben. Her kim bir jynazaň jynaza okymana gitse diýýär. Jynaza okymana gidýärsiň. Näme maksat o-da? Imanen we ihtisaben. Imany bar. Allaha Resulyň sogap berjek. Iman ýüzünden we näme? Ihtisap, sogap hantama bolsa diýýär. Pes bir adam jynazasyny aýtýarsyň sen. Şoňa gideňde iki zat maksadyň bolmaly. Seň imanyň bar kişi Allah Resulyň buýrugy şi. Allah Resulyň hukmy şi. Şerigatyň buýran zady ibadat şi. Bir we ihtisaban sogap hantama bolsun etmeli. Eger şu iki zat bolmasa näme bolýar? Iki zat bolmasa, hop. Imansyz adam soňa gitmeýär küfürden. Şeýle dälmi? Emma yzyndan sogap hantama bolup gitmeseň näme bolýar? Palany barmasam gyn bolar. Sonra ýüzünde gözläp bolmar oň. Soram palan. Oňam üstady sogap han taba bolmak bolmady-da. Gapdalda näme gelýär? Riýa gelýär. Göz üçinlik gelýär. Otam şu göz üçin etmeklik näme bir işi? Şirki bu huda. Şirki bu huda inne yesir riya şirkun. Pygamber diýdi, entejik göz üçin edilýän şirk. Ondan biz, biz çar saat öz ämalymyzda şuňa habardar bolmaly ki her bir iş edemizde men şu gürrüň bar otyryn. Men şu gürrüň başlamakam maňa gerek, men niýetimi dogurlaýyn. Ýa Allah, men senden sogap hantama. Sogap hantama bolup etmesem, şuň aňyrsy näme? Onda näme? Sen gözesinde, sen baksynlar, sen öwsünler diýen bir sürü hyýalat döreýär. Otam şu adamyň näme etdi? Ämalyny harap etdi. Otam ştada Pygamber ýene şuny tabşyrypdyr. Inälekem diýipdir ki, Hazreti Abdullah ibn Amr soraýar. Kultu ya Resulallah, akhbirni anil jihad wal gazu. Hazreti Omaryň ogly soraýar, ya Resulallah, jihad etmeklikden, gidip kafirler ölüşmeklikden, gyrşmakdan maňa habar ber. Näce şoň sogaby? Onda fekale ya Abdullah ibn Amr. Bagsa Hazreti Omaryň ogly Hazreti Abdullah Amryň ogly Amr ibn Asyň ogly. Onda aýtdy diýä, eý Abdullah Amryň ogly, in qatelte, eger sen Allahyň ýolunda gidip jihad etseň, Ölüşseň, näme halda we sabiren muhtesiben. Hem sabyr etýän kynçylyklaryň öňünde, hem muhtesiben, sogap hantama sen diýýär. Şimdi Pygamberimiz tabşyrypdyr şuny. Gitýäň Allahyň ýoluna. Hem sabyr etýän, kynçylyklara berdaş etýän, hem sen sogap hantama diýýär. Ba'asakallahu sabiren muhtesiben. Ertir kyýamatdan Allah seni gördüň goparanda, sen sabyr, sogap hantama diýen bende diýip gördüň goparsyň diýipdir. Ýok, we in qatalte muraiyan mukathiran. Eger Allahyň öňünde jihad etseň, näme hakynda? Näme mebna bilen? Muraiyan, riýakar. Göz üçin maňa batyr diýsinler, palan diýsinler. Mukathiran mal talap etjek, ganymat alaýyn. Ba'asakallahu muraiyan mukathir. Mukathiran ertir kyýamat gün Allah Taala seni gördüň goparanda riýakar diýip, malyň yzynda gezip ýörüp sen gördüň goparar diýipdir. Ýa Abdullah ibn Amr, ala eýyi halin qatalte we qutilta, ba'asakallahu ala tilkel hal. Eý Abdullah Amryň ogly gabatda gulak as, haýsy bir halatda Allaň ýolunda ölüşseň, ýa öldürseň ýa öldürilseň, şu halatda näme Allah seni görden goparar diýýär. O zaman bana musulman doganym, şu mesele biz beter habardar bolmaly ki haýsy bir iş edemizde bar ahim şuny diňe Allah razy bolsun diýip etmeli. Inälekem bir adam hamana şu wagt öz ogluň şaňa harç etýärdiň-de. Hanybadan harç etýäň, penir alýaň, ýogurt alýaň, tüwi alýaň, ýene bir zat alýaň. Şuň hakynda-da pygamberimiz tabşyrypdyr. Iza anfaka rejulu ala ehlihi yahtasibuha. Bir adam öz hanabada harç etýär. Näme bilen? Yahtasibuha. Sogap hantama diýip. Fa huwa lehu sadaka. Şu şoňa sadaka bolýar. Biz göze her bir iş edemizde şu sogap hantama bolup etmeklik. O hem sogap hantama bolsa näme bolýar? Aýal gyn görer, aýal getirmedi diýmedi, o gahymda gelmedi diýmedi, aýada gelmedi, Beý diýamasyn, toýuna barma, hiç gaýsyndan hiç bir zatdan mütäessir bolmaly. Bir kişi etýän işimizde fakat fakat Allaha iman, Resulullaha iman bir, ondan sonra näme? Sogap hantama etmek. Şun bar bar näme etmek gerek musulman dogan? Niýeti täzelemeklik gerek. Emma ýok, muň mukabylynda bolsa näme? Muň mukabylynda näme? Muň mukabylynda riýa bar, Hudaý saklasyn. Şi iň hatarnak zat, beter hatarnak zat. Nälekem Ahun mollaň ýakyndan ýagşy eýlände. Zol garaşyp oturmaýynda. Ahun mollaň da gürrüňi değil. Men ta'allama ilmen mimma yubtaga bihi wejhullah. Bir adam ylm okysa, ylm öwrense. He? Osam da näme? Şol ylmy köşe bilen Allah'ın razylygy talep edilmeli. Men bu näme La yeta'allamu illa liyusibe bihi aradan mined dunya. Muň maksady at. Abraý, magam, mensep, lem ýejid arfel jenne diýipdir, ýewmel kyýame. Kyýamat güni şol ahuna, şol mollaýy ki, ylym okypdyr, şeýle bir zadyň yzynda jennetiň ysy burnuna kakmaz diýipdir. Näme diýip? Çünki muhtesip sogap hantama dämişdir. Allany razy etmek maksat dämişdir. Näme etjek? Maksat nämişdir? Dünýäni gazanaýyn. Adalaýyn, abraýlaýyn, Hudaý saklasyn, şeýle bir häkiden. Otam ertir kyýamat güni şu bir beter hatarlar. Ida ecma'an ida cema'allahu nase yevmel kıyame li yevmin la raybe fi Peygamberimiz aýtýar, ol gün ki Allah Taala adamlary üçin kyýamat gün ol bir kyýamat güni hiç bir köjükden şek ýok. Nadi munadiyan. Bir gygyrgujy şol ynsan üçin gygyrjak. Bizde sommopdy şolaň üçin şonda. Şonda näme diýjek? Aýtjak Allah Taala tarapyndan munadi, Men kana eşreke fi amelin amelehu Allah, amele lillahi ahadan. Her kim Hudaý üçin bir iş edipdir. Gapdalyndan ýene birini getiripdir. Felyetlub thawabahu min indi gayrillah. Pes gitsin sogabyny Allahdan gaýdan alsyn diýip diýip. Pes her bir iş edemizde eger şuň gapdalyndan bir zat gelse, şu näme boljak? Ynsanyň amalynyň sogabyny batyl etjek. Indi bir zat bolýar, weswese bolýar diýip, sen mana namaz okyp duň, sada Kuran okyp duň, zikr edip otyň, sadaka berýäň, bir zat etýäň, ohm ýüregiňe weswese gelýär, riýa bolamasyn, riýa bolamasyn. Sen ýüregiňden du, men Allahdan şeýme etýän şuny. Soňra her näme bolsa, innek bermeli ony. Asyl sen şo dämi ýüregiň duýgusy. Bärdäki bolýan wesweseler geçip barýan ýylla ony indäp bermeli musulman dogan. Indi sada pyýasam aýtýar. Ýene men salla ýurai. Her kim göz üçin namaz okaýar. Fakat eşreke Allaha şirk getirdi. We men same ýurai. Göz üçin arada tutýar ki falany towfa diýdirjek. Fakat eşreke şida Allaha şirk getiren adam. We men tasaddaka ýurai. Her kim göz üçin näme etýär? Sadaka berýär. Göz üçin. Birden sadaka bar we bir bolýar şerigatyň öz buýran sadakasy bar-da. Şuny göz üçin berýär. O gazyn o saýmanyň gürrüňi bir zadyň gürrüňi käsen şerigatyň gürrüňi ýok o zada. O zada müň birden niýetini dogurlaga. O tasynyň gürrüňde şerigatda bir bar zadyň sen içinde gelip bar hem niýetiňi dogurlamasaň, şuda ertine Hudaý saklasyn şu Allaha şirk getiren adam. Indi bu tada Şeddad ibn Aus diýe, ennehu beka diýe, aglady diýe otam ýa. Oha ondan hem fakirler ma yubkike. Ona sen näme aglatdy sen? Näme aglaýarsyň? Näme aglatdy sen? Ona semi'tu min Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem yekul, fezekertu feabkani. Men Peygamber sallallahu bir eşden gürrüňim bar, şo ýadyma düşdi, şo men şo meni aglatýar diýdi. Nämäň gürrüňi? Şu riýa, haba we hewesine taby bolmakdan gürrüň musulmanlar. Ýa? Şuňa beter habardar bolmaly. Peygamber aýdypdyr sada we Etehawwefu ala ummeti eş-şirke weş-şehwetel hafiyye. Kultu ýa Resulallah, etüşriku ummeteke min ba'dik ýa Resulallah, seň ummatyň senden soňra müşrik bolarlarmy? Şirk getirerlermi? Onda hawa diýdi. Meň ümmetim Allaha şirk getirjekler. Emma, ama innahum la ya'budun şemsen we la kamaran we la hajaran we la watanan. Ýöne gabatda gulak as ki meň ümmetim Aftapperestlik etjeklerler, mahperestlik etjeklerler, seňperestlik etjeklerler, butperestlik etjeklerler, welakin yurauna bi a'malihim. Amallary bilen riýa etýärler. Riýa etýärler. O-da göz üçin etýär, bu-da göz üçin etýär. O-da göz üçin etýär, bu-da göz üçin etýär. Şuň hakynda bar ahim, ýagny gaty biz habardar bolmaly. Her bir iş edemizde Nisada towhidiň hakynda gelýär-de, Huwel haý, Allah diri bir zat, la ilaha illa hu. Fed'uhu, diňe şu Allahny çagyryň. Allahny çagyryň, muhlisine lehu'd-din. Halys etip hana etaaty. Ýagny hemçäni ki bir Hudaýa sygynmaklyk seň ýüregiňe jaýlaşypdyr, etaatyňda da bar ahim, bir Allaha görä bolmaklyk isleýär Allah Taala. Fed'ullaha muhlisine lehu'd-din. Allany çagyrýarsyň-da. Şoňa halys etip güjüň halyňda Allaga etaaty. Bijire bolmasyn diýdi bolýar o-da. Çagyraňda bir özi bilen, emma etmekde gerek galsa halk, dogan, gardaş bi Allanyň söýýän towhidi-dä musulman dogan. Hemme zadyňda diňe şoňa görä bolmaly. Diliň şo bilen nämi? Ýüregiň şondan bolýar diýip aýtýar dämi? Ondan gaýradan bolanak diýip aýtýar dämi? Eýni suratynda Allanyň söýýän towhidi näme? Hemme amalymyzda şoňa görä we şoň aýdanyna görä we şoň isleýänine görä bolmaly musulman. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.